Düşnükli. Ayrışmağında näme sebäp boldy? Afiyetimiz sakrad gelýär. Näçe ýyl ýaşaşýaňyz? 16 ýyl. Indi näme döwçaldy? Biz aramızdaky duýgularyň ýalan ekenligini indi düşünýäris. Näme aýalyňyza şikaýatyňyz barmy? Ýok. Onda näme paýlaşyp bilmeýän zadyňyz bar? Gaty kyn soragda. Bu arada psikologlaram ençeme kitap ýazypdyrlar. Çağalaryňyz? İksan. Çağlar menki. O kişi bolsa olan qaqalygy. Çağalar bilen arasy näme? Ören ogy. Beýle bolsa başga näme gerekdi? Diýmek, senem aýyrşmaga razymy? Razy. Razy ýaşaňyz bolýan. Ökünmeseňiz bolýar. Şunça ýyl bile ýaşap, ahyrynda da aýyrşak bolýaňyz bolýan. Men düýpli ihsas görmek. Men görkezmem. Esas şol. Ol ihsas der. Ol bahana. Şunça gep uzaltmaýyn diýdim. Bilesiňiz gelýän bol faýdaýyn. Dinle. Men öz ilkinji söýgüýme sataşdym. Duýgularym senizem ölmändir. Ine başga ururum. Sizin ilkinji söýgüňizde kim näme päsgel berdi? Men gulluga gidipdim. Dolanyp gelsem olaýam durmuşa çykypdy. Ine görýän? Sen gullukda gelýän çaňama garaşmanlar. Ay howada. Menem şoňa gahar edip şu öz aýalyma iki çagal bet bakdyan öýlendim. Görüp otursam men ilkinji söýgüýüm öz howsarlarynyň zoruna çydaman durmuşa çykan eken. Siz ilkinji söýgüňizde haçan gaýtadan tataşdyňyz? Bir ýyl boldy. Olam aýyrşmak üçin arda berdi. Çağalarym bolman eken. Hey, bir maskala gorjak bolup, iki maskala kılıpdy. Sen şoňa düşünýänmi? Hani kiňden tagapyl edin. O çağajyklaryň geljegi barada. Dogan. Men seni ýer düşündirjegimi bilemok. Ýöne adamym bilen 16 ýyl bile ýaşasagam soňky 1 ýyl bäri bir gapydan girip çykýan ýa-da adam ýalyk. Men adamymyň başga birini söýýärliginde indi çylap bilemok. Ha işte etyen. Adamym üçin bizi aýyrışdyryň.